Rusiýada harby mobilizasiýanyň öňlan edilendigine garamazdan köp türkmenistanly bu ýurda wagtly ýa-da hemişelik göçüp gitmegini dowam etdirýär. Muňa Moskwa gitmek üçin uçar biletlerini satyn alýanlaryň we Rusiýa syýahatçylyk wizalaryny almagy kömek edýän kompaniýalaryň öňündäki adamlaryň sanynyň köp bolmagy şaýatlyk edýär. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy we çeşmesi maglumat berdi. S7 aviakompaniýasynyň Türkmenbaşy Moskwa ugru boýunça uçar gatnawlaryny gaýtadan dikilýändigi barada habarlar peýda bolandan soň onuň Aşgabatdaky darasynyň öňünde köp sanly adam üýsüp başlady. Biletler öňümüzdäki aýlar we ondan soňky aýlar üçin satylýar. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz aýtdy. S7 aviakompaniýasynyň Moskwadan Türkmenbaşa we Ýzyna göni uçuşlar üçin biletleriň satywyny ýola goýandy barada hökümetçi Türkmen portaly neşri 7 oktýabrda habar berdi. Martda Rusiýa garşy girdilen halkara sanksiýalar sebäpli S7 daşary ýurtlara uçuşlary guramagy bet edipdi. Hökümetçi neşriň habarynda ýygyderli uçuşlaryň 17 oktýabrda başlajakdygy we hepdede bir gezek duşanbe güni amala aşyryljakdygy bellenilýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä hepdäniň başynda bir ugur boýunça bir bilet $430 satyldy. Ýöne aljylar käbir resmi däl goşmaça tölegler sebäpli bileti $486 satyn almaly boldular. Şol bir wagtda aradan 2 gün geçen soň biletiň satywy we bahasy bilen bagly käbir üýtgetmeler güýje girdildi. Aviakompaniýa arzanladyş eglan etdi we ekonom klass biletleri 6860 manada, biznes klass biletleri 8060 manada satyp başlady. Bu Merkezi Bankyň kursunda değişiklikde 1960 we $2300, Garabadaryň narhynda $343 we $403 deňdere. Habarçymyz biletleriň bahalarynyň köp raýatyň maddi mümkinçiliginden gymmatdygy sebäpli goşa raýatlygy bolan türkmenistanlylaryň köpüsiniň Rusiýa göçüp gitmek üçin ilki Özbekistana gidýändigini belleýär. Goşa raýatlygy bolan türkmenler Özbekistana wiza alyp bu ýurda girýärler. Soňra olar Özbekistandan Rusiýa uçarlar. Ol ýerde uçar biletiniň bahasy $200 barabar. Olar husus taksida Aşgabatdan Özbek terhidine gitmek üçin $30 töleýärler. Adamlar bolup bildiginden pul taksitlemage çalışýar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Habarçymyz we çeşmämiz Rusiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň Türkmenistanyň hemde Rusiýanyň raýatlygyna eýe bolan türkmenleri Rusiýa gitmek üçin dürli görnüşdäki wizany taýýarlap berýändigini aýdýarlar. Rus ilçihanasy öň gidýänleriň sanyny asan bolsa, indi bu sanyw ýok diýip çeşmämiz belledi. Adatlyk bu barada Rusiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wekillerinden resmi maglumat alyp bilmedi. Şol bir wagtda raýatlygy bolmadyk türkmenistanlylar Rusiýa gitmek üçin syýahatçylyk kompaniýalarynyň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Kompaniýalar Rusiýa göçmek üçin ýörite resmi namalary bolmadyk bu raýatlara zerur bolan dokumentleri taýýarlamagy kömek edýärler. Habarçymyz bu ýerde de Rusiýa gitmek isleýän adamlaryň sanynyň juda köpdigini aýdýar. Rusiýa gitmek isleýänleriň arasyna rus dilinde gepläp bilmeýän raýatlar bar. Men Rusiýa gitmek isleýän bir oglunyň hiç ýyl rusça gepläp bilmeýändigini gördüm. Onuň kakasy ol rus dilini Rusiýada öwrenir, şol ýerde ornaşar, soňra bizem öz ýanyna alyp gider diýdi. Diýip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryna habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz soňky wagtda Rusiýa göçüp gidýänleriň aglabasynyň ýurdun Demirazdyk welaýaty Daşowdyň ýaşaýjylarydygyny we olaryň esasan Tatarstanyň paýtagty Kazana gidýändigini aýdýar. Onuň maglumatyna görä bu raýatlar ýurtdan gitmeginiň sebäplerini esasan Türkmenistanda sosial-ykdysady şertleriň barha yaramazlaşmagy, agyr işsizlik bilen düşündirýärler. 12 oktýabrda habarçylarymyz Rusiýa gidýänleriň sanynyň köpelmegine Türkiýe bilen wiza rejiminiň girdilmeginiň de täsir edendigini habar beripdiler. Köp türkmenistanlynyň Rusiýa gitmegini dowam etdirýändigi baradaky habarlar Rusiýada raýatlaryň mobilizasiýa edilip Ukrainadaky söwüşe iýeriljekdi eglan edilmeginiň ýa-da gabat gelýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa türkmenleriň öz ýurduny terk etmegi, Rusiýada ýaşaýan türkmen raýatlarynyň ykbaly barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýär. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary ýurtlara şol sanda Rusiýa gidýänleriň we gitmek isleýänleriň sanynyň artýandygy barada Adatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler.
Olar munun esasy sebäplerini ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, işsizlik, adyk getiri ýetmezçiligi we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetleri bu problemalary ikrar etmeýärler.